Aşgabatyň polisiýa işgärleriniň hususy awtologunda kirýän sürüjileri saklap, olary jerime salmak çäresi güýçli depginne dowam edýär. Bu çäräniň fonunda döwlet taksileriniň bahasy telim esse gymmatlady. Polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri bazarlaryň we uly söwda merkezleriniň golaýynda nowatçylyk çekýärler. Olar bu ýerden çykýan eli uly paketli haltaly adamlara gödäwçilik edip, olaryň hususy ulagamy ýa-da hususy taksiýa minýändigini barlaýarlar. Adamlar hususy taksileri saklandy, olar gaty beýenýärler diýip 19 aprelde Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri gürrüň berdi. Habarçy birinji tapar tutulan hususy taksi sürüjilerine 500 manat, ikinji gezek saklanan ulag sürüjilerine 1000 manada çenli pul jerimesiniň salynýandygyny hem belledi. Aýdylmagyna görä, polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri ýoluň gyrasyna durup, hususy taksilere münjek bolan ýolagçylary hem saklaýarlar. Polisiýa işgärleri ýolagçylary ýurdun hususy taksilere münmegi gadagyn edýän kanunyny bozandyklaryny aýdyp, olardan para almaga synanýarlar. Azatlygyň habarçysy paýtagtda hususy ulagynda kirýän sürüjilere gödäwçiligiň güýçlendirilmeginiň fonunda döwlet eýçiligindäki taksileriň bahasynyň öňküsinden 3-4 esse gymmatlandygyny hem ünsü çekýär. Döwlet eýçiligindäki taksilerde şäheriň islendik böleginden, hususan da merkezi böleklerinden aeroporta gitjek bolsaň 80 manat töleg talap edilýär. Öň bu narh 20 manada barabardy diýip habarçy aýtdy. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň ýene biri döwlet eýçiligindäki taksileriň şäherde emele gelen transport ýetmezçiliginden peýdalanýandygyny aýdyp şeýlediydi. Taksa talap ýokary ýöne taksi ad. Şu sebäpden döwlet taksileri indi ulagadyňa bir adrese gitjek müşterini ýa-da müşterileri alanok. Olar ýoluň urunyna duran we dürli adrese gitjek 4 müşterini alýar. Şeýle-de olar müşterileriň arasynda töleg bölmän, olaryň her birinden aýry töleg alýar. Şeýle-de olar taksametrleri işletmeýärler, özleriçe nırh kesýärler. Gödäwçilik ýok, durşuna eden etdilik diýip habarçy belledi. Bellap geçsek, mundan ozal hususy taksiler bir wada bir näçe ura gitjek müşterileri alýan hem bolsa, döwlet eýçiligindäki taksiler bir wada diňe bir adrese gitjek müşterileri kabul edýärdi. Bilşimiz ýaly ýapyk binalarda we söwüş toňça 5-nji Aziýa oýunlary geçirilen wagtda vilayet belgili ulaglara jerime salynyp şäherden çykarylypdy. Şondan bäri paýtagtda diňe ahal vilayetiniň we Aşgabat şäheriniň raýatlary özleriniň hususy awtologunda kirä edip bilýärdi. Indi olary da çöreginden kesdiler diýip habarçy aýtdy. Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan we özüni Seheda diýip tanıştyran paýtagtyň ýaşaýjysy, adamlar indi ulaglaryny sataýmasalar, güzeran aýlamak gününden kynlaşyp barýar diýdi. Türkmenistanda hususy awtologuna kirýän sürüjilere edilýän gödäwçilikler Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 4 aprelde İçeri işleri ministri İskender Mulikowa bir kenç elan etmeginiň ýygyny güýçlenip başlandy. Şonda prezident ýolagçy gatnatmak boýunça ulag hyzmatlaryny ýerine ýetirmäge ygtyýary bolmady. Käbir sürüjileriň ýol hereketiniň düzgünlüğini gödök bozup, ulag hadisalarynyň helakçylykly ýagdaýlaryň döremegine sebäp bolýanlarynyň bardygyny belledi. Türkmenistandaky hususy taksi problemasy we munyň ilata ýetirýän täsirleri barada türkmen häkimetleri resmi metbuatda çykyş etmän gelýärler. Bu barada döwlet mediasynda hem mesele gozalmaýar.